Gerki şäherinde yerleşýän sport haritler dukany müşterisi ýetip, sebäbi sportyň türlü görnüşi bilen meşgullanýan kiçi ýaşly çagalardan uly ýaşly adamlar özüne gerek sport haritlaryň ähletini satyn alyp bilýärler. Görüş, kuraş, judo, sambo üçin kimonolar, şeýlehem fitness bilen meşgullanýan oglanlar we gyzlar üçin ýürüýte eşikler, fitness toplar, fitness halyjyklar bar. Futbolda qiziqganlar üçin de futbol ya hayat taraflarından başlap, bulsa gerekmi, trakanoşka gerekmi, futsal için futsalka gerekmi, toplamam her xil görnüşler vardır. Öý şertlerinde çagalar bilen ýa-da dostlaryňyz bilen futbol ýaryşyny geçirmek üçin oýnawaç hem bar. Ayağa daqılıp ılğanda karate, voleybolist oğlanlar köprek olanlar. Futbolda gelen getireler, baratar duryan oğlanlar için perçatkalar var. Terkiyle konsertler, ayağa daqılayan, elin travması için, giyiksin izinden da oğlanmak için. İyi giderli ayağa ağrıyanlar için bular yalak görünüşler. Katan kısan o ayağa ağır yengilleştiriyede. Bizde esas köprek sorulayan zat. Brizeden kösenyenler için şular yalak konsertlerimiz täze geldi. Çektirip görünüşlürken bilini dikse saklamak için ağrıyını yengilleştirmek için unutmak için. Esas köpçülükte var, şul egilip arkası ağrıyanlar için dik göremek için kartetlemeden täze geldi. Arkası magnetli demirli gelen görünüşler var. Zorlanmak için bizde beşiklerimiz var. Yağ yakyan, üst aşağı gelenleri diňe karın ayırmak için görünüşler var. Eşeğin içinden gelen kartetlerimiz var. Topuk ağırdan da ağırtmaz yağlap öňüň almak için hem gelen. Voleybolistler için eline gelen yenilikler var. Stol üstünde oynalayan tenis için raketkalar. Tiga firma orijinal topları var. Ulu tenise qiziqganlar için topları, raketkalary, sertkalary vardır. Öz başlap turganlaşyp geçmek için hem kist için bular ýaly pres roliklar var. Pres roliklardan bir xil görnüşler var. Bular ýaly rezinler var, ruchkaly, ayagyň bilen basylan çekip bolýar. Privatnan bolup gele, elin spanderan bar içinde. Bular ýaly bolýar. Spanderleň türlü görnüşler vardır. Ağır eňilik 60 kilograma çeker. Gerki şäherinde yerleşýän sport haritler dukanyň haritlary bilen sport bilen meşgullanyp, saglygyňyzy berkeden.